Atajan anna berdiýif ýaşlyk ýatlamasy. Uzyňly gün otururduk çalgaly, bolup edil janymyzdan iýrendek. Gün ýaşda da diýerdiň sen näzirgät, radasyk işläýeli iýrentek. Men orardym, sen üýşürdiň otlary, tüteşer durardy çyýyly desteler. Goýberdik biz duşumyzdan geçirip, orokçular eýdimizden yesseler. Soň sowlup güdere şapırdysyny diňlärdik biz tosup çykýan balygyň, barda sen başyňda gömgök ýorunjaň eýsi ornap giden appak ýalygyň. Çırpyp, sakyp, çalykdyryp sen ony gaýdanmazda ýerdeniňe atardyň. Bolsa häzir şol ýalygyň bilen men ağlanyp atym, üýdüm ýapyp ýatardym.